8-nji bölek hormatly Molla Abdurrahman ahun teňlitany tagsyryň iza tahayyartum fil umuri fasta'inu min ashabil quburi waqtiki emrlerde hayrana galsaňyzlar bes kömek talap edinler kabr ählinden diýipdir. Peýgamber aleyhissalam diýip aýdan sesiniň jowabyysy. Şol hadislerde gelipdir. İza tahayyartum fil umur fasta'inu min ahlil qubur. Her wagt siz başa gaylasaňyz, emriňiz müşküle düşdi, ýüregiňiz gatysa, Hudaýa ýakyn bolup bilmeseňiz, ýa bir dünýäde bir kan bir müşkülat giriftar bolsaňyz, ýa bir mariz bolsaňyz, alil bolsaňyz, natewan bolsaňyz, ýa bergili, görgili her bir müşküli dünýewi we müşküli cismi we kalbi we ruhi bir müşkülüňiz bolsa, festa'inu min ahlil qubur, qabr ähillerinden kömek talap edin. Qabr ähillerinden kömek talap edin diýen manasy şi, şol uly makamdaky enbiyalar, ewliyalar, Hudaýa ýakyn adamlar qabra gömülipdir. Siz gelleň, şolun qabryna gelleň, Hudaý tebarek we taala ýalbaryň, ya Rabbi Hudaý, men şu müşkülüm ma, mena günahkar, sana bir arz edere, haýyş edere ýagdaýym ýok. Şu bir bende iki muhterem senin kulluň edipdir, sen ýanynda bu weşe tapypdyr, awry tapypdyr. Şoň hatyrına meni özüň ýalkawer diýip, şol adamyny wasit etmeli. Ya ruhaniyetinden kalban temenni etmeli, ya Halid Nebi, ya Resulallah, ya Hudaýyň peýgamberi mukarreby dergah. Hamidan we musalliyan hormatly musulman doganlar, hormatly ahun teňlitany tagsyryň hadis diýip aýdan gepini Hazrat Mevlana Şah Abdul Aziz Muhaddis Dehlewi rahimahullah Fetavai Aziziniň 1-nji jildiniň 121-nji sapkasynda bul gep hadis däl diýip ýazypdyrlar. Şu ýerde bir gep aýdalyky hadis diýip Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellemiň lisan-ı atharından, yani pak ve fakide dillerinden çıkan suhan ve sözlerge aydılıyor. Binaen Şah sahip ahund adamımızın aydan gepini hadis del, yani Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'nin zıbanından çıkan gep del deyip yazıptırlar. İza tahayyartum fil umuri festa'inu bi ashabil kuburi hadis nis. قول بزرگيست وله معان شتى منها إذا تحيرتم نظرا إلى الدلائل المتعارضة في حل بعض الأشياء وحرمتها فاتركوا اجتهادكم وتقلدوا بمن قد مات. وهذا القول أشبه منقول عن عبد الله بن مسعود وسفيان الثوري. ومنها أنكم إذا تحيرتم في الأمور الدنيوية وضاق بسبب ذلك قلبكم فانظروا إلى أصحاب القبور كيف تركوا الدنيا واستقبلوا الآخرة واعلموا أنكم أيضا صائرون إلى ما صاروا. فتوى عزيزي 1-nji جلد 121-nji صفحة. إذا تحيرتم في الأمور فاستعينوا بأصحاب القبور hadis däldir. Bir büzrügün qawludyr we bardyr şoňa muhtalif manalar. Şol manalardan biri wagtyki hayrana galsaňyzlar mutaariza delillerge bakyp şey we zatlaryň halal we haramlygyny çöşmekde bes terk edinler ijtihatlaryňyzy we taklid edinler ol şahsiýetki tahqiq we fad eden. Ve şol qawl meňzeşiräkdir nakl edilen Abdullah bin Mesud radiyallahu anhudan we Sufyan Suri rahimahullahdan. Ve şol manalardandyr beşek sizler wagtyki hayrana galsaňyzlar dünýäwi emirlerde we teň bolsa şol sebepden sizleriň ýürekleriňiz bes gözleňler kabr yaranlaryna nöçük terk etdiler dünýäni we bakdylar ahiretge we bilinler beşek sizler hem aýlangyçy ol zatga garşyky aýlandylar. Binaen emrlerde hayrana galsaňyzlar ashab-ı kuburdan kömek dileň diýen gepni Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellem aýtmandyr. Ve ýene hem ahund adamymyzyň hadis diýip nakleden sözüniň barasynda Allama Alusi Hanafi rahimahullah aýdypdyr ki, ol Resulullah sallallahu aleyhi we sellemge ýalyn baglanan hadis diýip tahrir etdirler. إذا يتكم الأمور إلى آخره وهو حديث مفترى على رسول الله صلى الله عليه وسلم بإجماع العارفين بحديثه لم يروه أحد من العلماء ولا يوجد في شيء من كتب الحديث المعتمدة
وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن اتخاذ القبور مساجد ولعن على ذلك، فكيف يتصور منه عليه الصلاة والسلام الأمر بالاستغاثة والطلب من أصحابها؟ سبحانك هذا بهتان عظيم. Tefsir Ruhul Mani 6. cildi 406. safha. Waqti ki hayrana goýsa sizleri emrlere. Ahirneçe yani bez kömek dilen ehli kuburdan şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yalan bağlanan hadistir. Şol Hazretin hadisini tanıyanların icması bilen rivayet etmedi şol hadisni hiç bir ulamalardan ve tapılmıyor şol hadis itimat ediliyon hadis kitapların hiçbirinde ve halanki tahkik nehyetti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kaburları mescid tutmaktan ve lanet aytti şoňa besneçük tasavvur ediliyor ol Hazret sallallahu aleyhi ve sellem'den emretmeklige, istigase etmeklige ve talep etmeklige şol ehli kuburdan. Täklik bolsun sana bul kette buhtandır. Binaen ehli kuburdan kömek talep edin diýip aýdylan hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge nisbet berilip durug we yalandan gurşalan hadis durugylardandyr. Bayat bu rakam hadis mawzulardan huttarlyk edilse, hadis diýip aýtmakdan Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'ge buhtan etmekten ijtinab edilse zeruridir ve mühim faridadır. Ve hemçinan Şeyhül İslam Mufti Muhammed Taqi Osmani hafizahullah Fetavai Osmani'nin 1. cildinin 95. safhasında yazıptır. İza tahayyartum fil umuri festa'inu bi ehlil kubur. Şol elfaz bilen qaysı bir hadis kitapda zikr bolmandyr. Binaen malum boldy ki bul ahundadamyzyň rivayet eden hadisi mawzulardan eken. Bir rakam hadislerden el çekmek zeruridir.